Salam aleyküm beyk ferdarımız. Men abraşeniyama beyk ferdarımız. Men 46 yaşadım. Ameli çağırma Kakama kılç molim deyip tanıyadır. Kılcanlı eliyiz. Şondan kalın cayı var, gadı var. Yönü men cayısı kalın beyk ferdarım. Men türmede otururken men ağlap medeniyet cay verdi. Yönü propiska bir yıllık salam da okti vaydı. Propiska salyançak sen mir dörde geç. Son propiska geç salı uğranlarına sen çötaydın anarı geçirirdi. Ağlap mir dörde geçirdiler de taşladılar. Çötaydı. Yönü men dereme öt doğunum belen gelineceğim alli. Doğunmam ayırlı. İnnem gelineceğim de men yedinsi naslednik de kıllar vaktın göçük gelen bir paketiyle geldi öymüdü. Böyle mir dörtteki cay solon kıdı yok, mir dörtteki de elitka bizim kilip tutuyor. Kakım ayırlı olan kakımın maşini geleceğim sattı. Doğunum ayırlı on maşini sattı. Bana gün veren o. Neymemişsin? Lişini gurlasam men özüm bankta işleyen. Bankın başlığı men arkam tutuyor, men aram kovu diyor. Sakın nemezsen diye men seni uğradan izine diye. Nereden geldin şu ta uğradan diye. Bek sevdarım arasında yaşayacak bolup yaşap yorkanım. Şular gün veren ok men nem etmeli. Ya elime burada alıp barıp etmeli, onda da yine de türmen etmeli. Amen edesim melen ok men arasında yaşasın meli ya. Bu yurtta şuma Hudaya şükür. Arasında yaşadan yaşayış var. Benim şunu isteyen, benimle cenayet edesim melen ok. Hiç sade edesim melen ok. Durmuşta arasında yaşasın meli. Onun dini size gal ya men bar abraşeyniyam. Sebe menle arka yok, menle karnaş yok, tanış yok. Beyferdan özünü şıladı, gözden geçirmeseniz öz cinsini Aşgabat propiska etme için öz adına cay alınmalı, fiktivli on çağatını özüne dokumentalini oğulluk alınmalı. Nasıl dedi yekece bunun mara öylerine yaşavam oranı. Men ecem kakam oyunu. Öz ecesi öz kakatının yanına, öz ecesi kakatını ece kakat diye yönü Allah dokumentalni fiktivni şeydi para cinsinem Aşgabat dedi otur. Bizi Karinoy Aşgabatlılar ayrı otur, koça çıkarı otur. Ne etmeli? Men bilem o. Sevdarım özünüz seyretseňiz, men bilýän siz adalatly adam. Prezident bolmagy için diňe Allah berýär wara, onu adalatly adam bolýar. Özüňiz seyredip berin gayrat edin. Sebäbi onun tanış bilçi güýçli, bankda işleýär, bankın başlygy men arkamda durýar diýär. Şoň üçin men gidişip bilemok. Men bir garyp oglan, kakasy ölen, doğuny ölen, yekece ağam, ulu ağam, olamyr wajypsy bolup işläpdi. Şoň üçin bir abraşenýam şeydi TikTok'u süre size çıkmaly bolýan beyk serdarym. Sağ beyk serdarym, ýa-da bir ayda abraşenýa etdim size ýöne aýtmadyk wagtlanmada. Ene aýdy geçen polnosy ştop para ertesi gün neme bolmady ýa-da. Men gelnejem, meni mirdörde propiskada goýdy. Enem şu taýdanam çık diýip tutýar. Sen ne o bir doğunun pul beripdir, sen 30-njy mikrondan jaý aldың, şu tak davay propiska geç berin men jigime berjek diýär. Men näme üçin bermeli, näme üçin etmeli onu? Maňa diňe şantajeri dedi, maňa den bar diýen wady, men sen agat bankda işleýän, sen agat bank prezidentiň öňünde de awraýly. Häzirem başlaryma bir agy söz aýtsan sen iziňe gidýän diýär. Menim ikarada näme etjegimi, men türmäge gidesim gelen o. Men yaşasym elýär, потому что sizin ataňyz, kakaňyz Hudaya şükür şeýle bir yaşaýyş döretdiňiz bu tür yurdumyzda Türkmenistany. Menem şu yaşaýyşda yaşasym elýär, arasda yaşaýyşda gedip yaşap bilsem, arasda yaşap bolýan eken. Menem şoňa göz ýetir, menem yaşasym elýär. Men jenaýet edesim elýär. Hiç erwetlik edesim gelen o. Men arasda girip çıkıp öýümden mara öýüm maňa baýlyk gerekkä, maňa elitli jaý gerekkä, maňa prosta normal çarmyra sen öýüňşi adam tutma bilen jaý bolýar. Men prosta abraşýat edýän beyk serdarym, sen näme-de bolsa siz çözersiňiz bu zady. Başga adam bilemok, потому что bu aýna gelnejem, men aýylan doğunymyň aýaly dokumentalny ady Gülcemal anna geldi. Ol yaman erwet, Hudaý saklady, men doğunma da gün bermänler, maňa da gün berenok.
Men näme diýen şonu et bolly şonu dogruca gezersin şonu daşyny azatlıkta gezersin dip ol gelip Gyllarbatdan gelip men azatlıkta dem alışym çödýämişim. Hökümetçeden atmany. Men hökümetin koyan kanunyny naruşat etsem hökümet çöder, mesele der. Ýöne bu kim? Gyllarbatdan gelip bärde Aşgabatda çödýänçimişin. Näme üçin? Потому что Целый банк, Senagat bankda işleýär. Senagat bankın başlygy, muň podдержкасы. Onuň men iki arada näme etjegimi bilemokdy. İnsanlar вынужден bolup men beyt serdaryma обращаться çekdidim. Mana başga adama обращаться çeken men başga adama ananmaýanym beyt serdar. Size ananýan. Siz kelle bilen ýeriň açagyna girmeli diýseňiz men girjek. Потому что prezidentim sözi men üçin zakon. Beklerden sağ olun. Sana ne kadar dinlenmiyorsanız sağ olun. Selamun aleyküm. Hürmetli prezidentimiz, arkadaşlar, siyasarlar. Sizin sayenizde biz yakın yaşayız ve adalet yurdumuzda yaşayız. Yani gaynen sonra bizim aramızda bir kanun hareket ettiğin adamlar var. 06 01 2026 yıl şun. Günlük bir yıl mındanım. 06.00.2025 ýylda akşam saat 10'da Sitwar Nadar we Silwan eden eýmede öýlep gowy edip prosent beren pulum tapın men pulum tapın diýen video şekli var. O ýanyna gyýdan var. Ana şu video şekli seyreden adamlar ýygyny dowam etjek. Yok, kurmayın seni. Bu üstüne mi diyorsun? Bu üstüne mi diyorsun? Alo. İyi bak. Bak kadın. Kim ne yaptı? Şöyle ettin. Ne yaptın? Ben değil. Ben ettim. Doğru. Ben vardım. Alın dedim abi. Ben dedim abi. Dinle. Ben dedim yok. Kurmayın seni. Tak nereden tak koyuyor? Duydum mu ne neden o tak koyuyor? Duydum kaç gidin bu ya? Ha sen gittin bu ya la? Man oyun oynamasanızdan. Ben pulum tak destirmin. Çekim çıkarmadım bu. Yine yankı gorkudan gayrim imavatdan uğradan alan pulum yine üstü diyen gorkudan latlanmayı. Ben näme şu gorkusem, näme dokument gorkusem adamlar okar ýaly uğradan ama olacak. Gayret edin, seyredin, okan, anıklan, kömek edin. İyi. Yine bir SMS gelen, o SMS altına sıra gelen, o kart gelen adamlar. Moncunu satacak, pulun getirecek, getirmeyecek bolsanız. Valtı bolluy, 10.55, temasel, 28 Şubat, Cuma, 16.28. Pulun getirdi moncunu yakıt. 16-28 temasel satılmakı. 16-28 temasel. Sen haramada ne ediptin? Kırır pul verdim diyen. Ben aşır ayttım. Aşır. Sen gayret et. Bir doğru çözüp çıkar. Doğru çöz. Adaletli gözüyle seyret. Kanun esasında seyret dedin. Ay sen aşır diye. Sen ne suçlaman olsa ya üstüyle verin ben seyredecek diye. Hani sen seyreden zadım? Hani sen seyreden zadım? Aşır. Ha? Dininde bir zat diyen, elinde başkalar etken. Ben advokat. Ayıttı. Yine, şun ekspertizesi gerek. Altınasırın düğüne var. Bağırlap verdiydi prokurator esasından. Yine şu ikisinin ekspertizesi gerek. İmo'dan gelen haber. Haranlarda Silvan'ın gıyından gelen haber Aygül 2004. yıl. Bunun ekspertizesi gerekti. Bana seyretmedin. Yankı video şekli koydum ben.
Üyüme gelip goklan, hani pulum üstü diyeyim. Ona seyretmedin sen. Aşır, sen neyme seyret diyem akçı. Men suutnama bolanakta, on dillen aydan vadi, on diyanım, sülün nazarı. Dillen aydan vadi, suutnama oluyor. Bilen mi için? Ol haramlı adam, haram pulunu ağlanan için. Şundan mı?